Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Qeylar Türkçe dağın Gowhar debim size de salam. Salam Hamrata. Salam ez vatandaşlar. Salam, salam Hamrada, salam Tuğçe. Salam vatandaşlar. Onu şuunki günümüzün teması ya gepleşimizin teması halk bilen etjek söhbetleşligimiz Türkmen devlet dili bilen bağlanşykly boldy. Bilişimiz ýaly soňky bir küç aýyň dowamyna şo dil meselesi orta geldi da adamlaryň arasyna ýa-ni şol pikir alşalaryna ýa komment ýazarlaryna ýa-ki vatandaşlarymyzyň edýän çykyşlaryna daşyndan berýän hem pozitiv hem negativ bahalar var. Şo barada gaýsa durup geçsek şu dil meselesini. Bilişimiz ýaly vatandaşlar Türkmenistanyň öz resmi döwlet dili bar, olam türkmen dili diýip alınýar. Ýöne biz türkmen dili diýemizde umumy 5 vilayetde bir dil bolmaly diýip hasap edilýär. Emma bizde beýle däl, biziň her vilayetimizde ýaşaýan adamlar, halklar ýa yerligine göre dürli dialektde yankı şiwada ulýarlar. Onu bir topar adam kemçilik diýip hasap edýän bolsa men dialektli meseleni men halkymyzyň, milletimiziň baýlygy diýip hasap edýän. Näme üçin? Sebäp ol ýa oturumly ilat meselem aýdaýlyp Daşow tarapy ýa Lewat tarapy Özbegistana serhetdeş bolansoň o köpler şol döwletiň, şol milletiň, şol medeniýetiň dilinden hem öz dillerini alıp gerek sözleri alıp baýlaşdyran. Üstüni dolduran. Ondan şol dialektde de şol şeýwede de görülýär. Mesela Daşow'un komşuları ýaly mara bilen ahalyň dialektinde de ara tapawut bar. Balkan düýbünden başga bir dialektde görüläp bilýär. Mesela Qargala tarapy ýokary çyksak o taýda dialekt olam üýtgeş öz dialektinde görüleşýär. Owganistan türkmenleriniň düýbünden öz üýtgeşik dialekti bar. Olam sözleriniň içine ýanky puştun sözlerim var, beýleklerim var. Eýranyň türkmenlerimizde barsak ýanky Eýranyň türkmenlerimizde barsak o taýdyny pars sözleri girdilen türkmen şol sözlügüne. Onun üçin bizde bir ýeke nusga alyrlyk ýeke dil ýok. Ýöne döwlet dili şol ikrar edilen bir dil bar, ýöne şol dilli häzirki näçeli bizde 5 vilayetde deň şol dilli dolu gürleýän milletimiz ýok. Ýöne olam bar. Ýöne şol umumy döwlet dili diýip hasap edilen dili kim ösdürmeli? İlkinji nowatda şol döwletiň özü ösdürmeli. Döwletiň başynda oturan hökümet ösdürmeli. Şonu ýaýwanlandyrmaly. Telewizyon ýa üstü bilen, radio üstü bilen, kinolaryň üstü bilen, ertekleriň üstü bilen, hekaýalaryň üstü bilen, çağalar wagyndan başlap ýokarlygyna çellik şol dilin manysyny öwretmeli. Ondan yerli dil bilen ikisini degişdirmeli, gelişdirmeli. Men şu dil meselesine barıp 90-njy ýyldan bäri gatnaşyp gelýänim sebäp şol döwürlerde de bardy da bu türkmen diller on gepleýän ýa başga çyrak görülýär şeýle bolmaly. Bizde mesela türkmenlerde dürlü düşünce var da bir gowy sözüni aljak bolsak ine görýän bizde gowy diýip umum mesela maýdaly ahal topragyny gowy diýilýän bolsa biz Balkan tarapda ajaýyp diýilýän yer var ýa ine aňyrak ýokary çyksaň mara topragyny enaý diýilýär. Şuryalyk gidip durda bir sözüň manysy her vilayetde öz bolşy ullanylýar diýjek bolýan. Şoň üçin bizde ortak türkmeniň ortak dili diýip bir gepleşik döredildi ýa-ni Azatlyk radiosyny 90-95-nji ýyllardan başlap şonu alyp baran şol döwür türkmen Azatlyk radio türkmen gollugynyň başlygy
Muhammed Zarif Nazar bilen häzir merhum Nazar Hudaýberdi şol 2 salyp barýady. Şu gepleşigi bir umumy dil döretmek üçin, ortak dil türkmenler üçin. Ýöne şol wagtyň geçmegi bilen şol gepleşik ýatyrly, menem şol biderek ýatyrly diýip hasap edýän, eger şol zatlar ulanylan bolsa, häzir küneşelini geçen 25 ýylda biz eýem ortak dilini tapardyk türkmenler üçin. Bu mesele vatandaşlar menin ya men mehmanlarım Tuğçe Dağı'ndan Gövher Gıydı'nın meselesi der, bir Türkmenistan'ın dilçilerinin meselesi, bir edebiyatçılarının meselesi, alimlerinin meselesi, dil uğrundan işleyen. Yine şolar işlep düzüp halka teklif etmeli. Yönü, şuun kun gıynansa ortada şol kategoriya adamlar yok, halka şu dil meselesine çıkış edip, düzünü açıp çıkış edecek. Şunun için biz aşağıdan halk bol şu meseleni yukarı kaldırır ya. Nädip şuň çözgüdün tapmaly? Nädilse gowy boljak. Ine şu meselelerin üstünde ine şuň kun Tuğçe Dağan seni Gowherjigem seni ista mehmançylyga çağır. Başla berin haýtyňyz, başlajak bolsaňyz söz sizde. Halmurat ağa, şimdi ben başlayayım isterseniz. Hı? Ben aslım Özbek ama Çarjur'da doğduğumuz için Çarjur şivesinde. Okullarda bize hiç okullarda tamam edebiyat, tarih, Türkmen dillerinde Türkmen dilini öğrendik, okuduk. Ama sadıktan başlayıp bize Rus dilini öğrettiler. Rus dilini öğrendik. Sonra okuldan dışarı evimize gittiğimizde, dışarı çıktığımızda okuldan kendi şivemizde konuşuyorduk. Yani gepleştik. Onun için bize hiç Türkmen dilini yani öğretmediler. Başka bir kitaplar yok mesela. Kitap okumadık Türkmen dillerinde. Türkmen dillerinde yani okumak istediğimiz kitaplar yok. Perevot olan. Gövher senin var mı demek istediğin bir şey? Gatı doğru. O Sovet zamanının galan moda da Rus dilini döwlet dilinin Türkmen dilinin ýokarda goýup geldi. Sebäp Rus dilini bilýän ýerde okuwamar, Rus dilini bilýän çağa ýaşasap we pedagog spesialist işler we hüner alyp gelseler. Hemme zat Rus dilini baglap goýdular da. Indi şol 91-nji ýylda 90-njy ýylda Türkmenistanyň döwlet dili barada karar kabul edemezler. Şu 9 ýyl wagt goýup berdik-de. Döwlet dilini dolu geçmek üçin şu 9 ýylyň dowamında Türkmenistanda ýaşaýan, işleýän beýleki milletleriň wekilleri ýa gowçumlaryň ýaşaýan milletler hökmany şertde döwlet dilini öwrenmeli. Ondan şol döwlet dili döwlet edaralaryna diňe döwlet diline görülmeli. Olam hakykatdan şeýle hem bolmaly, men şonu dogry diýip tapýar. 9 ýyl möhlet berildi, ýani 9 ýylda hökümetiň jinnek ýalygym eden işi ýok, şu ugurda halka beýleki milletleri ya başga dille gürleýärler öz döwlet dilini öwretmek üçin ne kurs açdy, ne iş geçirdi. Bolmady şollar. Häli şuwuna çellep, häli häzire çellep. Türkmenistanyň isle parlamentine bolsun, isle hökümetine bolsun, döwlet diline kabul edilýän kararlaryň taslamasy ya emas. Proýekti Rus diline ýazylýar. Soňra şol türkmençe geçirilýär. Şonu men bilýän döwrüm pesirinden 2006-njy ýyla çelinde Niyaz Fölýança ýazan adam, ana Viktor Khramov onu gapy saklaýan Niyaz. Ine şol türkmençäni türkmenden gowy bilýär diýdi. Şoň üçin ilk başda Rusça, soň türkmençe geçirildi. Ine şol Tuğçe Dağı'nın sen aýdýanyň şol çağalykdan bize Türkmen dili okudulmady. Ýöne Rus dili bolan sen garşyk boldy diýdi. Meselem sen garşyk görläň dedi. Sen tuweleme berekella Angryň aslyň özbeklerden gelip çykanyň bolsa sen ne Türkmenistanyň raýaty türkmen men sana düşünüp otyrym. Näme gepleň dedi. Goý özbek dili garşykly bolsun, Çarjov dialekti garşykly bolsun, ýa-ni türk dili garşykly bolsun, ol adam uýgurlaşan dillerini gepleýär. Men şuna düşünüpli. Bu taýda adam kemselik yok. Esasy zat sen özüň kim diýip duýarlygynda, sen özüňi Türkmenistanyň grajdanyny diýip tutýan bolsaň şol ýeterli. Ine şol döwletiň duýby, şol döwletiň fundamenty men şey diýip düşünýär. Onun üçin bu meselede
Kemsini oturma, ya çekini oturma. Hakkını Yok. Temsilmek değil bu. Şimdi bunlar insanların kendi düşüncesi herkesin. Ben onlara hiçbir şey demiyorum. Bana geçen yazdıkları yorumlara. Şimdi Türk dilinde ben kendimi ifade etmek daha kolay. Sözcükleri yani kelimeleri köp Türk dilinde. Onun için benim için Türk dili kolay. Bir de Türk dilinde her gün konuşma olduğu için artık Türk diline yani alıştık derdi. Sonra Türk dilinde köp kitap okuyorum. Yani okuduğum için sesli kitaplar köp okuduğum için artık Türk diline alıştım ama memlekete döndükten sonra tekrar kendi dilime alışırım yani o benim için sıkıntı değil. Kendi mesela yakınlarım bilen, kardeşlerim bilen ve kendi dilimde, kendi şivemde konuşuyorum ben. Hiçbir sıkıntı yok. doğru. Ama Türk dilinde ifade etmek kolay. Bizim mesela geçen bir arkadaşım ablası geldi Özbekistan'dan. Türk dili hiç bilmiyor. Hiç. Sordum ben senin dedim sizde Özbekistan'da dedim Türk serialları yok mu dedim. Diziler, seriallar. Bizde dedi Türk seriallar dedi Özbek dilinde perivotlu var dedi. Özbek dilinde. Neden bizde yok Türkmenistan'da? Neden bizim televizyolarımızda başka yabancı filmleri, diziler olsun, Türk diziler olsun onları neden Türkmen dilinde vermiyorlar? Mesela kitaplar, çok güzel kitaplar var. Buraya gelince çok güzel kitapları okudum, bitirdim. Bizim o kitapları Türkmen dilinde neden yok? Magarif neden çalışmıyor bizde? Büyük kocaman kitaphane yaptılar. O kitaphanaya giriyorsun hiç okuyacak bir şey yok. Mesela Çarşı'da yaşayanlar biliyor 15. mektep. 15. mektebin yanında eski bir biblioteka var, kitaphane. Ona gidip ben kitap aradım. Mahtumkul'un kitabından başka okunacak bir kitap bulamadım ben. Boşkularından. Benim okumak istediğim kitaplar yok. Buna kim sebep? Doğru. Hükümet sebep. Çağlar'ın okuyacak kitapları yok. Mesela biz küçükken Tokmak jurnallar vardı. Ama Rus dilinde kitaplar okuduk biz çağayken. Şu anda yok. Çağlarıma mesela kitap okan diyen gülüyorlar. Nasıl bir kitap okalım diyorlar. En sonunda dedim hiç olmazsa konstitüsyon okan dedim. Okunacak kitap yok Türkmen dilinde. Doğru. Doğru. Gogo, sen bir zat aytıp bilecek mi mesele boyunca? Hava menem aytıp geçetmem gelýän dadım şu. Türkmenistanyň içinde hawa türkmençe dilimiz bar, emma gynansak da hiç ilek öz dilimde ne halk bolup ne de bir döwlet bolup eýe çykamdak diýetim gelýär. Sebäbi bir näçe ýurda gitdim, gezdim, gördüm. Hiç gaýta ýurt sen orçça bilýänmi diýeli Yunanistan'dayken sen orçça bilýänmi diýen adam bolmadymy? Yunanca bilýänmi diýip näme diýerler? Yunanca diline öňe atýarlar. Bilmeýän bolsam, angliski diline gürleşik bolýarlar. Ve şoňa meňdeş Türkiýede de şolar ýalyk. Sen yeni o dili bilýän, bu dili bilýän, o başga diller bilen iş ýok. Öz dilini öwretmek bilen, öz diline eýe çykyp gelýär. Şoňa meňdeş men ýurtlardan oturjak gel, emma o taýda diňe öz diline eýe çykmak bilen galanoklar we on kursuny berýärler. Hökman ýagdaýda diliň öz eğitimi bardyr. Biziň ýurtda gynansak da gaty gynandyrjy ýagdaý bu. Emma işe gidjek bolsaň ýa-da şoňa meňdeş bir zat bolup geçdi. Sana sorayan zatlary orsçaň barmy diýerler. Gaty gynandyrjy. Doğru. Sen türkmençäň bilen hiç kimin işi ýok, sen türkmençäň barmy diýen oklar. Ve bir ors bolup Türkmenistany arkaň ýaşap bilýän. Sebäbi o ors. Oňa türkmençe bilmek okmanam däl. Men goňşulanmady, hiç gaýta türkmençe bilenok. Ve Türkmenistana doğulan, ululan, öten meňde we ýurdundanmady. Türkmençe öwrenmä gerelem duýanoklar. Sebäp kurs ýok, türkmen dilini talap edýän adam ýok.
ve halkın çala bir şive diýeli ýa-da şoň mendeş bir zat diýeli. Halk öňe atylanmaly. Den näme öňe atylýan? Den öz ýurduň ýagdaýyny bilen okmy? Bilýän. Diýjek bolýanym, indi biz nitip bolsa ýurda baranmyzda iň esasy ele almaly zatlarymyzyň birem dilimizdir. Biz dilimizi hem öňe çykarman, biz näme etmeli? Biz öňe çykarmady öz dilimizi. Biz ene dilimizi işlemeli. Sebäbi Türkçe diýär. Men niýe türkmençe däldi, türkçe gürlemäge özüme has näme bilýän, özüm şo taýdy men näme çuwstawt edýän niýe. Uwierny çuwstawt edýän niýe. Beteredim menem orça goşdum. Hawa gynansak da dilim garlyk diýär sebäbi bu da men günem dälmiken öýgen bilmedim. Diýene Türkmenistanda dil eğitimi ýok. Men şu wagt Finlandiýada ýaşaýam we maňa sen o dili bilýän, bu dili bilýänmi diýen oklar. Fince dilini bilýänmi? Ve men elimde Finlandiýan kitaby bar. O kitabym oku, onu oku, bunu oku däl. Dili oku, dili öwren. Dilin kitaby bar. Bizde barmy dilin kitaby? Ýok. Iň berkisi dilin kitabyny alaly ele. Ýok, aýnansak da ýok. Ve men Finlandiýada dil kursuna gidýän ve dilin alt nemelerini öwrenýän. Iň esasy. Biziň ýurdumyzda bu zatlar ýok. Ha bolmaz zatlaryň birem şu täze Türkmenistanda netip bolsa. Ve biz bu taýda birek çekelep etmek däl. Biziň etmeli işimiz. Biregiň ýokordan seretmek däl birege. Ýok biz beýtmeli däl. Egerde biz beýtsek biz hiç açanam bir yere gelebilmezmi käwedýän. Yeri geldi dil bilen birimiz o onu iter. Yeri geldi başga bir zat bilen o onu iter. Biz birek itmek bilen däl. Bireň elini tutmany öwrenmeli. Bilen okmy öwretmeli. Okuw gurmaly, kitabyny çykarmaly. Ol etsin men alaryny diýmeli däl. Sen etjek bolmaly. Dil barada da men aýtyp geçjek zatlarym şu. Johar, dediğin gibi mesela Türkiye işlemeye gittiğinde yani iş sorarak geldiğinde Türk dilini biliyor musun diye soruyorlar hemen. Kendi diline sahip çıkıyorlar. Mesela bize Ruslar geldi, Rus dilini okumak zorunda, Rus dilinde her şey Rus dilinde, mesela televizyonda Rus dilinde, kitapları da Rus dilinde, her şey Rus dilinde olmaya başladı. Biz de mecbur yani çocukluktan Rus dilini öğrendik. Türkiye'ye geldikten sonra mecbur kitap okuduk, televizyonlar, diziler falan, konuşmalar, mecbur Türk dilini öğrendik. Yani bu, bilmiyorum, dediğin gibi bizim suçumuz değil galiba. İnsan nereye giderse o dili öğrenmek zorunda kalıyor. Her gün konuştuktan sonra. Qaça doğrusun bellak geçenin Türkçe doğru. Yan goğarım özüm daşından tasdiklap oturdu. Finlandiýa geldi. Hökmen şol döwletiň dilini bilämersen, iş aljagyn bolsaň okujagyn bolsaň. Başga ýol ýok. Türkiýede de şeýle. Eger Türkçe doğru türk dilini bilmesen nerede işlesin? Aynen. Hawa. Her ýurdun öz diline bolan talapy bar. Ýöne Türkmenistanda şu talap ýok. Hawa. Peredin ine ýa-ni Türkçe dogana aýtdy watandaşlar. Özbegistanyň eslerini Türk filmini, kinosyny aşagyny titr bilen özbek diline geçirýärler. Hiç bolmany. Ya özleri görleýärler. Döwlet diline bolan hormaty, syýlagy bizde ol ýok. Hatda şol döwlet ýol başçysy diýip oturan adamymyň näme aýdyp, näme goýýanyny käwä biz özümiz düşünüp bilemdi. Sebäp ol adamyň türkmençe söz baýlygy ýok. Ya onun töwereginde türkmençäni anyk bilýän bir bilermenim ýok, dilçem ýok. Diňe şol eme telewizordaky görülýän o diktorlar bolmasa, olum Viktor Hrampyň ýazyp berýän teksti. Başga şu taýda gelip öňkü ýaly Ömür Esen ýaly ýaşullamy gelip halkyň önüne çykyp dil baýlygyny ýaýan adamlar ýok. Siz aýdýan da şodan çağılar, şol biblioteka barsa Mahtumullyň başga kitap ýokdy diýär. Hawa, Mahtumully biziň bir iň hormatly naýbaş şahyrymyz, akyrlarymyz türkmen. Ýöne
bu goşgular ýazanyny eýem 250 ýyl bolup barýar. O öz döwründe ullanylan sözlükler bilen ýazylan goşgular. Bugun modern Türkmenistanyny o sözleri hemme çağı düşünüp çağı da ullakan adamların düşünüp bilen. Bir topar sözler var Maktumlyň goşgularyny. O manysyny şu türkmençäni bilmeýän adam düşünüp bilmez, okamaz. Ama şunun goşgularyny fark etseniz Maktumlyň goşgulary Türk diline çok yakın. Çok yakın yani. Zor değil. Türk dili bilen Türkmen dili çok yakın. O Maktumlyň goşgusyny okasanız eski Türklerin dili bilen bizim Türkmen dili çok yakın. Doğru. Dilini bilen yani hiç zorlanmaz kendi dilini bilen. Ondan ýan gowhar gaty dogry belläp geçdi da şol Türkmenistany döwlet dilini hakykatdan hem ullanmak üçin, herekete girizmek üçin şol ilkinji şol sözlüklerden başlamaly. Harplykdan başlamaly gerek bolsa. Şol keçecek şol ýanky erteklerden başlamaly, çağalaryň aňyny salmak üçin sadyklardan başlanmaly. Yani bolmalyýandan onun izinli hökümet durmasa, döwlet esewançylyk etmese, gollaw bermese dil ösmezler. Yani 99-njy ýylyň 1-nji ýanwaryny bütün Türkmenistanyň halky milletine garamazdan döwlet edaralaryny, iş ýöredenlerini diňe türkmen diline ýa-da döwlet diline görlemeli. Kim görleýär? Şuň kuwnaça. Ýok. Döwlet diline hiç zat alınıp barna. Orçça ýazylýar, soňra türkmençe geçirýärler. Ine bilen bar edebilýän işi şo. Yani bundan beter gynançly tarap bar. Men şumal Ýewropada 26 ýyl ýaşap otyrym. Indi men görýän, bilýän, gatnaşmadyk ýa-daşynyň fin edýän adamlaryň arasyny şumal diýeri gözüp berilýän üçin arasy türkmen döwlet dilini bilýän, görleýän şol düýpli manyly sözler tapýan ýa ullanýan adamlaryň sany 10-dan geçeni. Men bilýän. Bir 4 milyonlu ilatda 10 adam onsan ol döwletin diline ýetip bolmagy mandan ol döwlet. Nerede ýaşandy? Benim şu döwletde işlendi. Şol şwed dilinde gürläp işleýän. Ýöne men öýde oturumda, öz ene dilimde görleýän ýa ýazýan, ýa okuyan, ýa görýän, ol köňeki türkmen kinolar var, ýenem var, tuwelemen şuma internetde mümkinçilik bar da köňe başlary dinlemek. Indi şu taýdan alyp ýadyndan çykaran sözlerini dikeldiýän, ýa-da şol köňeden alan sözleri açyp öwrenip başlaýan. Ýani sen dogry aýtdyň, türk dilini gaty köp sözler barken bir türkmen dilini ýitirip giden, ata-baba ýitirip giden sözlerimiz bar. Şol üç sözüň üstünde ana samimiýetden başlap saparagy ýa bir topar ýerde görüň etdi. Ine şu sözlere biz hökmen dikeldip türkmen sözlüğüne goşmaly. Ýöne onu men etmeliler, Türkçede onu sen etmeliler, ýa gowherçigimi etmeliler. Onu hökümet etmeli, öz alımları bilen. Ýörüýte kitap edip çykarmalar döwletiň işi. Eger şuň 30 ýyllar hökümetin etmediği işini erti var biz etmeli bolýar. İnisiatiwa aşakdan gelýär, halkdan, bizden. Başgaça ýokardakylar işlemese halk öz alat etmeli bolýar da özüne. Onun üçin kommentlerde ýazylýan o ol nireli, o beýleki, o vilayetli bir etraply şolun özüne olum akıllı cücankydan uly der. Şonu ýazýan adamy. Özlerine de hiç bir dil eýetçiligi ýokdur. Görüp otyrlar. Şu men ene şu gaýnap şoňup oturan türkmen aňyrtyp oturarlar hany TikTokda görýänmi? Ne türkmen dili bulardy, ne türk dili bulardy, ne rus dili bulardy. Hemmece garyşyp, hemmece sepleşdirýänim diňe paýy sözler bilen. Olum rus dilini. Bizim ene dilimiz. Nire gitdi? Statları hökümet yol verdi. İksan diktatör. Ne için yol verdi? Acaba oları biz halk hükmüne gerek gel. Halkım nereden yitip gidiyor? Dili olmadı. Halk bir köktü peşmektir. Onu konup verir. Biz öz dilimiz bilen bay. Ne için biz mahtum olup Prağı diye. Acaba o Türkmen diline yazan koşutu bilen o mahtum olup Prağı bilen onun miraslı şey halkı. Bir suratları üns vermeli. Moğlu nefesem şunlar. Ken biz aydıp oturacak bolsak yazıcı şahirler. Yöne biz halk bolup şu zatlara uymaly, onun uydurmaly kim? Hökümet. Günnelik iş etme. Näçe telewizionyasy giýje günni hany ol ýa-da lellime öwgen bolup otyr. Oň ýerine sen türkmen dilini çykar.
Onun yerine bir könek adamları gürlet koy, olur kitap okusalar, Aňyrdan gelýän, beýlek gelýän rowayatlar var, epostlar var. Adamlar dinlesin, gulagyna galar. Näme üçin könek bagşylar çykaryp şuma dutarda aýdym aýtdyran aklar. Or bir topor şakar emeler teleskada kaýdyp beriller, özüne öldürüp aýlanıp. Hani bizi öňkü bagşylarıma galmady. Yoga. Men çağa kam gulagymda galan zat bar. Baba Murat Hamdan faydany dünýäm giňýär. Ýoksam şoň şiwwaty özbek dili bilen baglanyşdy. Ýöne nähili, näzik söz bilen, dil bilen aýdýar şonu. Kime düşlüksüzdür şol Sovet zamanından aydın. Özüm şu hakiki mentini Türkmenni ýerler. Baba Murat dämi öz gezegini Özbekistany Türkmen medeniyetini ya Türkmen dilini getiren. Özbekistan, Karakalpakistan. Awo, ene şol ben diýjek bolýar. Ene bir adam ene goňşy döwletlere ýetirdi Türkmenin dil medeniyetini. Bizde bolsa gülüň biten ýerine gadry ýokdy. Ol adamyň gadryny bilen akly. Näme şol adam getirip ýaşulyň giýjek uni gürleden akly Türkmen telewizyon ýa. Halmurat'a eski filmler vardı Türkmen çok yani onat Cappaklar, Tihaya Nevesta, Allah. Сказка Zalaton bir sürü güzel çocukken bunları çok severek izliyorduk da ama Rus dilinde izliyorduk. Türkmen dilinde yoktu bunlar. Şimdiki çocuklar mesela kardeşim çocuklar var Türk dilinde multifilmler, seriallar izliyorlar. Artık Türk dilini benden daha iyi biliyorlar çocuklar. Yani mecbur aslında biz taze Türkmenistan'da televizyon daha çok medyanı östürmemiz gerekiyor. Çünkü multifilmden yani kitaplardan bunlardan daha dili kolay öğreniyorsun. Mesela ben bütün gün iş yerinde sesli kitap dinliyorum kulaklıkta. Türkçe. Türkçe, Türk dilinde çok güzel kitaplar var. Yani artık insan ister istemez alışıyorsun bu dile. Ve diline her şekilde eýe çykýarlar türkler. Ve ýeke türkler däl. Hemme ýurt öz diline eýe çykýar. Ve hawa olan dilinde gatyklykly kitaplar amma okudukça okasyň gelýär, dinledikçe dinläsiň gelýär. Emma biziň gynansak da öz dilimizde never doğurdugyny eliňe kitapda alyp okap bolýar ýa-da şoňa meňde şeýçilik bir näme ýok. Çykýan kitaplarym ruhnama, çay kitaby, o kitaby, bu kitaby, Gurban bolýan süren Tegiriniň kitaby, ýene bir zat şoňa meňdeş. Hawa kitap bolmaly, emma onýaly kitap däl, hakyky kitap bolmaly. Durmuşdan alynan näme kitaplar bolmaly. Türkmenistanyň içindäki bolup geçen näçe wakalar we o zatlar kitap edip nämedik bolýar. Kitap bolmaly. Emma diýjek bolýanym öz türkmen dilimden hem kitap bolmaly mıken öýgen mene ha. Ana şu wagt men ýa-da aýdyp geçdim, mene de aýdýan. Finlandiýada dillerini öwrenmek üçin kitaplar var. 1 2 3 4 2 diýär. Suomi mestari diye. Şu kitap şu wagt elimne açan bolýan. Bu taýda hey ya tervetulo. Yani salam ve salamlaşmak näme öwredýärler. Alex diýip bir oglan, Olga diýen bir gyz. Hey moy. Anteksi onka tale suomin kursi diye. Indi diýjek bolýanym buň içinde salamlaşmak, gürleşmek, şoňa meňdeş bir giden zatlar bar. Ýeke o däl, ýeke salamlaşmak öňler. Durmuş şu arada da ve öz dillerini sana öwredýärler, aňa goýýarlar. Bizde bular ýaly kitaplar ýok gynansak da. Gaty gynandyrjy ýagdaý ýok we iş barada aýdylyp geçildi. İşlesek, işlerinden ýagdaýynda biz işe girjek bolsak, hökmen türk dilini bilmeli. Yani işe girecek olsak hökmen ors dilini bilmeli. Men Finlandiyada işe girecek olsam hökmen men Fince dilini bilmeli. Bolin Türkmenistan'a Türkler geldi, işlediler. Olar işleyen vaxtları
Bizden dilimiz öwrenmäge hiç ilek bir neme çustuýuz etmediler. Tersine, Motivasiya yok. hawa. Baskı Tersine yok. Türkmenler türk dilini öwrenmeli, ol işe girip bilme üçin. Diýilýän ýalyk bolup başlady toňa waka. Gaty gynandyrjy ýagdaý. Bizden öz Şimdi de dilimizde Kitaylar gelip başladı. Kitay dilini okullara koştular. Sebep yeme de yenem aylanıp dolanıp mesela sorağı gelýärse vatandaşlar. Şol özüni hökümet ya prezident sahip oturulan ikisine de şu Türkmenistanyň halky ilaty gerek däli. Dilem gerek. Şoň üçin olar şu gelen adamdan dili bilen gürle ya gelen firmaların dili bilen gürle o aylık meselesinde de şeýle boldy. Şolun firmasyny işleyen Türkmenler o daşından gelen milletlerin işgärlerinden 4-5 etse az aylık alıp yaşadı. Olum sosyal deňsizlik. Şoňa da ýol beren hökümet, döwlet baş tutanlarymız bizim. O halkta günah yok. O haýsy dilde gürlemel bolsa halk kazanç etjek dilinde gürlemel bol. Sen döwlet bolly, hökümet bolly, öz dilinde öz halkyna kazanmagy ursat ber, gowy puly. Beýle milletler gelip şo sen dilinem gürler, şolaryň şo kazanç etmek üçin. Bizde motivasiya yok. Motivasiya bolmandan şo boldy. O Türk gelli, Pars gelli, yenim biri gelli, Ors gelli tapawdy yok. Öz döwletinde öz diline, halkyna hormat bolmandan soňra ine get şu çukurmuz şu son çyn aýdýan bele gaty kan adam gerek boljak şu täze Türkmenistany gormak üçin. Hani ykdysadyýaty ýykylyp ýaty, oba hojalygy ýykylyp ýaty, önümçiligi ýykylyp ýaty. Ine dil meselesi hani ýumurlyp ýaty, ýeriň aşagyny. Şulary galdyrmak üçin bize ilimli, bilimli bir ak yürekli adamlar gerek. Yerine işlemäge çağalar bilen hudojnikler gerek, ýa-da kinoçylar gerek, ýazyjylar gerek, şahirler gerek, hökümetde oturjak adamlar gerek, ministrler gerek. Gerek adam ken, şu dil meselesini alamazdy. Eýem 10 miňlerçe adam gerek. Nerden alaýly biz? Şuň kun ýagdaýyny olar 3 nesili bir sowat goýdular. Nerden alaýly? Şuma 2 ýaka bizim şol men nesilim diýip aýdaýyn, şu men deň dostum biraz kiçiräkler şol Sowet zamanyna bilim alan adamlar şol ýokadyk gatlyk garly birim daşyny ilim alan ýaşlarymyz bar. Şu iki ancak ýokadyk gatlyk bilen biz halky watany düzeltjek bolýar. Başga ýagdaýymyz ýok. Bolurdu, diňe hökümet aýryp, diňe hökümet düzmeli bolsa biz hökümete adam ýygnardygym goýardygym, getirerdi. Hökümeti barmyň parlamenti bar, ýokary suwdy bar, konstitusiýon suwdy bar, ähli sany ministrlikler bar, olama 10 näçe çelli etdi. Beýleki pudoklar bar. Nerden alaýly biz bilen hemmejigini bilermi? Ýokary bilim. Daşyndan adam getirmelimi, işletmelimi? Ine problemi üstüne problemi. Iň esasy da şunun yeni de alıp halkın maňlaýyna günedik goýjak bolýar. Näme üçin türk söz dogany arasynda türkmençe gürlänýär. Heýwanyň nogon sen özüň bir bilýän türkmen dili näme üçin ortadan ýetip gitdi. 30 ýylda kim düşürdi şu halky şu derece? Şolardan sorap başlan soň özüňe de gelip ýetersiňiz. Onsoň konstitusiýa boýunça islenlik kowçumlaýyn ýaşaýan milletleriň wekili Türkmenistan öz ene dilini gürlemäge, öz ene dilini de okumagy, öz ene dilindäki medeniýeti dowam etdirmäge dol haky hukugy bar. Ol öz owasyny, öz öýüni, öz deňduşlary, öz milleti bilen gerek bolsa özbekçany gürleşdir, gerek bolsa hani başga dili gürleşdir, tatarçany gürleşdir. Näme üçin ýok? Ýöne döwlet edarasyna gelende döwlet diline gürleşdir. Ine bar talap ara tapawdy şondan bar. Ýok sen öýüňde de bar dediňe gece günne şol diňe türkmençany gürläp oturdyň, ol ýalňyş bar. Oň öýünde öz medeniýeti bar, öz dili bar, öz däpdestury bar, öz aýdym saglary bar. Näme üçin biz adam mahrum etmek? Şu mahal men Şweýçada oturýan watandaşlar. Men häzir baryp şu Şweýçadyň bir iň kiçik owasyny kitapxanasyna baryp arza ýazyp gaýtsa, maňa magtum bolup Pragyň ýa Molla Nepesiň ýa ýene bir kitaplar gerek diýdi. Şonu ol Daniýanyň ýa Şweýçaň padşahlygynyň ýemesinden köşkünden tapıp şolun arxivini getirip şolun ýemesi bibliotekasyny maňa uğradylar şu kitap. Şol adam okutun öz ene dilinde.
Eger şularda bolmasa, o Britaniya, Angliýanyň padşahynyň olurdy ulukan kitapxana. Şondan getirip uro diýalar. Pasilka bilen. Mugut. Oku, bir aýdan soňra meýdana gaýtaryp ber. Ha, hamirat. Yurdun içinde doğup, işler, zahmet çekip, hem salgıp töläp oturan milleti yine de biz barmak çommalçak bolýar sen bizim kiçe görülen akty. Sen şol görülecek bolsa şo dile barabar olary terbiýe berdinmi? Şolary degişli materiallar çıkardınmı? Üçin etdinmi şo halky? Yok. Onu näme gerek beýdip çöldürüp durmak milletimizni? Başlanýanam şol ýokardakydan başlanýar. Ortadan bir sözü bardy, balyk depesinden süýrärdi. Ine depesinden süýrelýän siýasatyň gelen netijesi näşe otadylar. Almurat ağa, şimdi okul dövrüne gelsem ben 93, 94, 95. yıllarda Rus alfabetinden başladık. Sonra okulun yani sonuna gelip Türkmen elifbisine geçtik biz. Yani mecbur yani okuyucuların kafası karıştı o zamanlar. Rus alfabetinden Türkmen harflarına, Türkmen elifbisine harflarına geçtik. Latin elifbiine, Türkmenler Latin. Latin elifbisine ama doğru. Sonra siz bir peridaçanızda söylediniz bunu. Biz hep Pahtatıza okullarımız geçti. Yani doğru düzgün bizler sapak geçmedik o zamanlar. Hep Pahtatıza Pahtat erdik. Doğru da ona so tragediyan görüp bilibem. Çok içinde ösüp unulan adamlar menen bir-birine pitçin atýarlar da sen Türkmençe görülen atym. Wagty boldum bu çağılı atyrlardan çıkan ağa. Ta gar ýagýança. O şolatlar belli bolup duka ondan şo şertde unulan ýaşlardan ýa çağılardan ýa şuň kullukarlardan nämen bir talep edip biler. Sonra şu yorum yazanlar, benim videoma yorum yazanlara bir şey söylemek istiyorum. Benim yani kitap okuyorum, çok kitap okuyorum. Benim istediğim, benim sevdiğim kitaplardan bana Türkmen dilinde bulup versinler. Okuyun o kitapları. Sağ ol, berekelle. Siz tapıp verin, uğradın, Türkçe doğan şonu okumasa bilmese, onunla başlayın. Türkiye'de yaşar bu. Yani Türkmenistan'ı var anne, devlet işini işletecek olsa, onu Türkçe doğan Türkmenlerini bileymeli. Onun derdi, neyme gerek beydi, bir mertebesini keseldip oturmak, vatandaşlar, katı gerçeksiz oluyor. Ben onlara takılmıyorum. Onlar kendini bilmeyen bir şahslar. Yo, on sonra bir zat barda, şol bir internetin bir olur için peýda tarapy barda, öz yüzüni görkezme, adamy tutma, öz ady bilen çykyş edip öz yüzüni görkezip oturan adamlara paýyşdy diýýär. Çıksın benim karşıma, ben konuşurum onunla. Men şolara aýtjak, siz iýdil erkek bolsaňyz, özüňize goýunuňyz ýetýän bolsa, yüzüňizi açın da diýin. Bir ýerde bolmasa, bir ýerde biz sataşarsa hökman, şuň bolmasa erti bolmasa böýürgün. Hökman hasaplaşalar, hasapsız zat ýok. Hasap maşin elmedam işläpdi. Ýöne beýdip men görnemek, tapylamak, bilinmenlik, ol paýşda daýdyp oturmak, ol hiç bir adamın mesela adam insan derecesine münasip zatlar der. Şona aýtjak boldy. Yani vatandaşlarımızın köpesi şol düşünmeklik bilen bu zatlar kabul ediyor. Hani sizin çıkışınızdan sonra Türkçe doğan adamlar yazan minnetdarlığı var. O paýşda yazanı beren jogapları var. Edilen çıkışları var, diýen sözleri var. Ine berekella. Ine men şo diýänim 5 vilayet, 5 doğan, bir millet, bir yumruk. Ine biz şol. Ol haýsy dille görler. Biz şol döwletiň raýaty, biz şol döwletiň emesi grajdanyny. Biz özümiz şeýdik, duýýar, şol ýeterli. Şu duýgu bilen ýaşamak. Özün pasportynda Türkmen ýazyly, o hani Ýewropada ýygyşyp ýörür, watan aladasyna da der, azaryna da der. Hani TikTok'a girin, işi dolu. Hani olara näme diýjek? Gelin şolara baha bermeli bolsa. Berde dil önemli değil. Hangi dilde konuştuğun önemli değil. Önemli olan niyetin. Önemli olan maksadın. Doğru. Onun başka dili bir zatlar aýtjak mı? Onun başka dili bilmek ayıp değildir. Bilmemek ayıptır. Baylyk. Biz başka diller ezmek değil asıl bir taýda aýtjak bolýan zatymyz. Biz öz Türkmen eni dilimizde de näde Türk diline
Neme diýen bolsak, eýe çykybilýän bolsak, ort diline nädip eýe çykybilýän bolsak, türkmen dilimde de şey dip eýe çykmalymy kagoý diýen bilmedim. Emma buňa eýe çykmak diýmegen buň kitabyny çykarmak, buň onsyny bunysyny hereket etmek. Çaýyň kitabyny okap türkmençäni öwrenip bilmersiniz. Çaýyň kitabyny diýelmede düşünensiňiz kimin kitabydygyny. Awa. Şolar ýalyk. Men aýtjak bolýan zadym, ondan şunu aýdatym gelýär. Aslında aýdatym gelýär zat ken, emma ýadymdan çykýar. Her bir sözüňizdiň nemesine aýdyp geçirdim gelýärdiň ýadymdan çykýar. Ondan şunu aýdatym gelýär. Kommentlarda onu bunu ýazylýar diýip neme aýdyp geçýäňiz, üstüne durup geçýäňiz, menem şonu aýdatym gelýär. Hanmurada diýen ýüzüňi aç çyk. Ýüzüni açyp çykmagy aňyrýak men neme diýen, aýyrýan ony. Ýüzüni açman çyksyn. Şo derejede mert ýigit veya da mert gaýdlarymyz ýüzüni açmany çyksyn. Çyksyn diýen men o taýda çykyp meni veya da sizi neme etmek üçin däl, öz hakyny soramak üçin, men hakymy soramasyn. Men üçin çykmasyn, öz üçin çyksyn. Öz geleceği üçin çyksyn. Ve biz bu taýda ekrana çykyp halka ziyan vermek üçin çykamdyk. Tersine, o da halka elimiz uzatmak üçin ekrana çykýar. Ve buňa gynansak da gaty ýalňyş düşünýärler. Gaty ýalňyş düşünýärler. Bu da gynandyrjy. Hawa meselem dil barada, emma dilden ötede adamlaryň edýän hereketleri. Gaty başgaça hereketler edilýär. Yukarı berde bunların sebebi cahillik bence. Mesela Eğitimsizlik. Evet, bilimsizlik, cahillik. De şimdi bir kitap tavsiye vereceğim. Türk dilinde ama senin ülken mesela şimdi kaldığım ülke Finlandiya hakkında Beyaz Zambaklar ülkesi. O kitap okusunlar. Yani Türkmencesi yok doğrusu ama Türkçesi var, Rusçası var, onu okusunlar. Aynı şimdi bizim bu konuştuklarımız, dil hakkında, milletçilik, milletparazılık, yani her şey var o kitapta. Onu okusunlar, biraz aklı başına gelsin bu yorum yazanların. Yeme şol gowharyň aýdanyň üstüne goşaýyn men ol dil elbetde ol hemme ýerde bir baýlyk onuň hökmen ol adam onun dil bilmekden adam ejir çekena, bilmezlikden ejir çeker. Ol beýleki döwletlerin dilini, medeniýetini öwrenmek, ol öz işşerki dünýäni baýlaşdyrmak. Siýasat etmegem şoň ýaly, beýleki ýurtlary görmek. Hemmejik deňdir şolçular ýaly bir ýemeginde. Indi meselem ben şu Şwed döwletine otyna şoň dilini bilenim üçin ýene de töwerekdäki 3 döwletiň dilini men görläp bilýär. Ya düşünüp bilýär. Indi türk diline gelsek, türkü dünýäsine gelsek, dünýäde 28 sany döwlet türkü dille görülýär, türkçe ýasyny. Demek biz türk dilini bilsek, türkmen dili bilen garşyp umumy türkü dünýäsi, ýa-da Azerbaýjan, Özbek, Kazak ählisini alanda. Dünýäde 28 döwleti ýa milletiň arasyna baryp, sen öz dilinde gep gürlesen, sen eýen saňa düşünýärler ýa sen düşünýäňdi. Size terjimesi gerekler. Ol düşünmedik sözler el bilen düşünürip bolýardy. Ýöne düşürşmeklik mümkin. Islesen Bulgaria var, islesen Stavropol'a git, isle ýene bir ýere git, Moldavia var. Nire varsan yurdun orstiyette näçe Altaylılar var, Başgırlar var, Tatarlar var, yenem var, 30 ýerden orstiyedin 30% musulman döwletler oňa ýene de deň ýarsy ýene türk dilli milletler. Onun için o türk dilini bilmek ol kimlikde, ol baýlyk. Ýöne maňa ol gerek zerur bolmansaň men o döwletde ýaşamamsaň men bilemek türk dilini. Şoň üçin men aýdýan, ýöne ýuwaş öwrenşip başladym siziň edýän gurulmaňyzdan iki söz alyp kelläme salýan, saparagan diýen sözlerinden, beýleki illeşlemizin ýazýan emelerinden, kommentlerinden. Men o kino görmäge wagtym ýok türkçe elbetde. Ýöne onda da şo dile hormatym bar. Şo millete de hormatym bolýar. Näme üçin? Bizim hana 60% Türkmenistanyň ilatyny özüne sığınır, ýaşydan ýamandan hiç olmany saklap hana kömek edip oty işlemäge, ýaşamagy we ýygyny garalary seretmäge. Elbetde ol bizim ata watanymyzda
gerek istediğimizde bize aylık tölenene pensiyada yok o devlette. Yani öz devletimiz özümüzden başka kim dikersin? Dil meselesinde de özümüzün de dikeltmeli olup dur. Suratlar aşağıdan kaldırmalı, vatandaşlar. Yok orada oturalı 30 yıllık hem zaten derbi dağını ettiler. Dil meselesi şonu yani. Şonu aytsak boldum. Kıyıda bir zat aytsak bolsanız aydınını bir tağada yetip var ya. Ama söylenen şuurlukça şu gepleşirmedi. Tamamlaysak. Ha, tamamlayalım. Aslında biz bir 30 minut veya da 25 minut deyip nemettik. Emma tölümü vaqt uçup gidiyor. Yani eda teklifleriniz katı doğru goğar. Hükmen şartta. Şol Türkmen dili sözlüğü dil meselesini şol yani Avrupa devletlerine daşından gelen halklara verilen dil programması var. Şu programmalar hükmen bize ornaştırmalı var. Ondan yani Türkçe doğanın aydışı alıp bir yemede yani şol dil meselesini östürmek için hükmen kitapxanalarda şu kitaplar olmalı. Televizyonda gece günü vaazıga ettirmeli. Devletlerine gelirse o. Yani beyleki milletler öz dilini görlemeliler, öz medeniyetini alıp barmalarıyla hiç bir qadağançılık yok. Elbette. Ama Türkmenistan'ı, Türkmen dilini öğrenmelidir. Şonluğu bilen bile de Anglisky dilini öğretmelidir çağılları. Sebebi Anglisky dil dünyanın en yeme yerine duruyanlar. Gynansak da Türkmenistan'a Anglisky dilini öğretýärler sözde. Emma çağlar bilen iki daha sonra ýaňwalyn ýa çekilýärler. Anha Türkde ýa-da Finlandiýada elal ýaňwalyn Anglisky dilini tuğçan ýalak bilýärler. Hukman bilmelidir biz başga dillerem. Emma öň birinji biziň bilmeli dilimiz öz ene dilimiz Türkmen dilimiz. Öz dilimiz baýlaşdyrmaz, soň başga dillerem öwrenmelidir. Öwrenmek veya da bilmek bir kemçilik değildir. Bilmemektir kemçilik. Doğru. Yema Gowhar sen sözüň üstünde oldury. Özüni hormatlayan devletlerde, ösen devletlerde, insan hukuklarına hormat koyulayan devletlerde iki dil var. Birincisi ene dili devlet dili, ikincisi kaptarına İngiliz dili. Onun kaptarına yine de iki dil vardır. Şüvesyada şeyle 4 dil öğrenmeye mümkünçülük var çağılır. 4 dil. Türkmenistan'ı da başta ol halka anlamak için niyaz oğlan etti. Bizde de yine 3 yıl 4 yıl olmalı. Yani Rus dili, İngiliz dili, ondan Fransız dili olmalı. Hani kim okudu? Kim oturdu şu atlar? Biz okulumuzda Nemis bilen vardı. Ama Niyaz'dan önce. Doğru. Onun ama kızlar ruhsat verseniz şuurlukça şu gepleşimizi tamamlayıp sağ olun. Geleniniz için, vatandaşlar sizden sağ olun dinleyeniniz için hemmenizden hayiş. Şu diskusiya gelin, koşulun, öz fikirinizi yazın. Ne adilse qow olacak. Ne adip biz birek şu meselede biz qarayış öğretmeli ya qatnaşyk etmeli. Şuun kıyadayda bize hükmen misal sen nireli haysy şey boda görüleýän diýme. Bizde döwletde ýola goýulan döwlet dili bolmandan soňra. Ine şu zatdan üstüne sizin hem gelip şu diskusiya goşulmaňyzy isleýär. Bar içinde ýazýan adamlar men bilýän dilçilerim var iki ýeke. Yazın öz pikirlerinizi. Ne adilse gow boljak. Türkmenistanyny belki ýöreýte şu arada bir näme ugur öğretmeli, topar öğretmeli, ministerlik açmaly, näme etmeli, çalp şu ugurdan çıkmak için ya şu işler haýsy ministerlige berse çalp ýola goýuljak. Sizin hem pikirleriniz gerek bize sebep bilýäs bol ýöne adamlar daşyndan aýtsa ondan maslahatly biçilen doğan gıysa olmaz ya da Türkmen. Şoň üçin şu meselelere maslahat edip goýsak öňünden sonra işlemek ya durmuşa ýola goýmak ansat boljakdyr. Doğru. Halkada en başta sizin dediğiniz gibi en başta dile önem vermemiz gerekiyor. En başta medyalar, kitaplar, çapkanalar, yani bunlar en önemli təzə Türkmenistan için. Çağaları yani sacıktan başlamalı. Doğru. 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 Doğru.
Sağ olun, tamam oturun. Vatandaşlara da sağ olsun biz dinleyen için. Hanmurada Tuğçe, dede de sağ ol. Sağ olun. Senem sağ ol, sağ ol, turun sağlıkta görüşelim vatandaşlar.